Assalamu alaikum hurmatly adamlarım. Garaşlar baqi tarapy yurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmelaşýar. Şugun ýerden Türkmenistan prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow iş tapary bilen Lewap welaýatyna ugrdy. Bu ýere urmak üçin hormatly prezidentimiz paýtagtymyň halkara howa mendiline geldi. Paýtagtymyň halkara howa mendiliniň hormatly prezidentimiz Lewap welaýatyna tarap ugrady. Lewap welaýatyna iş tapary bilen gelen hormatly prezidentimiz Türkmenabaş şäherindäki ruhyet köçkünni Ministrler Kabinetiniň giňişliğin göçme mejlisine geçirdi. Minister Kabinetinin ağaları biz şuun sizi bilen Minister Kabinetinin Lewap welaýatynyň ruhyet köçkünne göçme meclisini geçirýär. Mecliste däp bolşýarlyk taýýarlanan resmnamanyň taslamalarını serede şeýmeke beýleki mesele aral hem maslahatdaşar. Şeýlem şuňky meclisimizde biz siz bilen iki ýurduň ýaňy Türkmen owan dostlugynyň nyşany ökünde amala aşyrylan ýer üç sany taslama Akinant koy beketten arnagy demir ýol böleginiň kereki hem şygyrgan urgança elektrik geçejiniň hem de mamlalar akin hem Tirizdavat turgunly halkara optik suýuny aratna şykyrsaşyr ulgumlaryň hem gurulşy tamamlandy. Näme hölen hem bilelikde hem bayram dawarlara hem gatnaşar. Soňra hormatly prezidentimiz mejlisiň ýol başçysy Mehmedowa söz berdi. Mehmedowa ýurdumyzyň kanunçylyk hukuk büniýadyny mundan meýlekde kämilleşdirmek boýunça milli parlamentiň ýerine getirýän işleri hormatly prezidentimiziň ýol başçylygyna amala aşyrylýan durmuş ugurly syýasaty bilen baglykda durmuşa geçirilýän çäreler, şeýle hem ýerlerde deputatlaryň alyp barýan düşünlüş wagt ediş işleri barada habar berdi. Häzirki wagtda birnäçe täze kanun taslamalary işlenip taýýarlanýar hemde hereket edýän hukuk resminnamalary kämilleşdirilýär. Ministrler Kabinetinden we ministrliklerden hemde puduklaryň durmuş idaralarynyň gelip goşýan teklipleriň esasyna mejlisiň kanun çykaryjyk işiniň esasy ogurlar kesgitlenýär. Onun iş meýilnamasynda raýatlaryň hukuklaryny we azatlyklaryny goramak, hukuk tertibini berkitmek, ilatymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini ýokarlandyrmak babatda kanunçylyk kämilleşdirmek gözüňde turýar. Milli parlament döwletimiziň daşary syýasaty, maýy goýunlary netijeli peýdalanmak, halk hojalygynyň puduklaryna almyň we teňkanyň gazananlaryny sanly ulgamy ornaşdyrmak, telekeçiligi, ilmi, bilimi we medeniyeti, saglyk goraşy, sporty, daş gorşawy goramagy ösürmek bilen baglanyşykly kanunlaryň uly toplumyny taýýarlamagy we kabul etmegi meýilleşdirýär. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalarynyň saýlawlaryna taýýarlyk görmek dowam edýär. Saýlaw kodeksinden gelip çykýan wezipelere laýyklykda hemde bir mögsümi guramaçylyk geçirmek bilen baglanyşykly birnäçe kadraşdyrjy hukuk namalary we düzgün namalary tasdiklandy. Hormatly prezidentimiz kanun çykaryjyk işini mundan meýlekde döwlet ösüşiniň häzirki tapgyryndaky ileri turýan ogurlary hemde halkara hukugynyň umumy ikrar edilen kadrlaryny gözüňde tutup alyp barmagyň zerurdygyna milli parlamentiň ýol başçysynyň ünsini çekdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başçysynyň ornatary Daşary işler ministri Meredow hormatly prezidentimiziň tapşyrygy boýunça ýurdumyzyň wekiliýetiniň Owganistan Islam Respublikasyna bolan iş saparynyň jemleri barada hatabat berdi. Bellenşýäli häzirki döwürde Türkmenistan milli liderimiziň ýol başçylygyna dünýäniň gyzyklanma bildirýän ýurtlary, aýratynda Sewitiň döwletleri bilen sowda ykdysady we insanperwer ulgamdaky öýdary gatnaşyklaryň ösürilmegini esasy uğradynýar. Aýratynda goňşy Owganistanyň ykdysady taýdan ösmegini, bu ýurduň durmuş ulgamynyň gowlanmagyna ýardam bermek ýurdumyzyň döwlet syýasatynyň ileri turýan ogurlarynyň biri bolup durýar. Şeýlelikde ýurdumyzyň wekiliýeti şu ýylyň 8-9 ýanwary aralygynda Owganistanyň Kabul şäherine iş saparyna bolup, goňşy ýurduň döwlet ýol başçylary, degişli döwlet idaralarynyň resmi wekilleri bilen duşuklary we gepleşikleri geçirdi diýip vice-premier aýtdy. Taparyň çäklerinde Türkmenistanyň we Owganistanyň daşary işler ministrlikleriniň arasynda syýasy geňeşmeleriň geçirilendigini aýdyp, vice-premier onuň dowamyny iki ýurduň daşary işler ministrlikleriniň arasynda 2021-nji 2022-nji ýyllar üçin hyzmatdaşlyk maksatnamasynyň kabul edilendigini habar berdi. Mundan başga da Türkmenistan bilen Owganistanyň arasynda howpsuzlyk meseleleri boýunça bilelikdäki Türkmen Owan iş toparynyň Nowatdaky 6-njy mejlisi geçirildi.
ve onun netijeleri boyunça bu ýurda hyzmatdaşyk ösürmek baradaky tesbirnama gol çekildi. Hormat prezidentime de Owganistan bilen iki taraplaryň gatnaşyklaryň ösürmegi, goňşy ýurtdaky ýagdaýyň gadylaşdyrylmagyna goşunt goşmak Türkmenistanyň döwlet syýasatynyň ileri turýan ugurlarynyň biri bolup durýanyny bellädi. Şonlukda Owganistanyň çägine durmuş ulgamyna degişli giňmeçörül tasamalar durmuşa geçiriler diýip döwlet başçylygy bellädi. Şunun bilen baglanykda hormat prezidentime iki taraplaryň gatnaşyklary hemme taraplaryň ösürmek boýunça maksatnamany amala aşyrmagy tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedow gözüçige diýen düzümlerindäki işleriň ýagdaýy ýylyň Türkmenistan paragatçylygyň we ananşmagyň watan diýen şygar bilen baglykda durmuş medeni maksatly deskalaryň açylşlary münasibetli ýanwar aýyna meýilleşdirilen medeni şäherler we dawralar hemde watanymyzyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllygy münasibetli şäherleriň maksatnamasyny durmuşa geçirmek boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Şeýleken vice-premier käbir gazetleriň baş redaktorynyň ornatary wezipesini ýapmak hakynda kararyň taslamasyny döwlet başçylygyndan garamagyna götürildi. Bellenşäli bir resmi nama köpçüliklerin habar berişlerinin işini kämilleşdirmek boýunça hormat prezidentimiň beren taşyklaryna laýyklykda işlenip taýýarlandy. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ykdysadiyetimiň puwdoklaryny, ýurdumyzyň gadananyň üstünliklerini wagt etmekde. Baş maksady mehriban halkymyzyň durmuş derejesini ýokarlandyrmakdan ibarat bolan durmuş syýasatyny amala aşyrmakda. Şeýlekem baý ruhy we medeni mirasymyzy öwrenmekde we giňden wagt etmekde. Medeniýet we köpçüliklerin habar berişleri ulgamynyň iýleýän aýratyn orny belledi. Şu işlerde multimedia jurnalistikasynyň usullaryny we amallaryny, sanly tehnologiýalary işin peýdalanmak, şeýlekem beýleki ýurtlaryň ordaş düzümleri bilen tejribe alşylmagyny giňeltmek ýeri urdyp döwlet başçylygy aýtdy. Hemde vice-premier bu wagtda anyk görkezmeler berdi. Milli liderimiz Türkmenistan paragatçylygyň we ananşmagyň watany diýen 2021-nji ýylda geçiriljek ähli medeni şäherlere hemde ýurdumyzyň garaşdyrlygynyň 30 ýyllygy münasibetli dawarlara hemme taraplaryň taýýarlyk görmek we olaryň ýokary guramaçlyk derejesini üpçün etmek boýunça tapşyryklar berdi. Şol dawarlar hormat prezidentimiň belleşi ýaly bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň dörejlik güýjüni ýüze çykarmalar. Döwlet başçylygyna hödürlenen resmi nama gol çekip, ýurdumyzyň jurnalistikasynyň öňünde ýazyrky zaman tapgyrda durýan wezipeler bilen baglykda köpçüliklerin habar berişleriniň işini maksady laýyk kämilleşdirmegiň aýratyn ähmiýetine ünitjekdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Müşükow wilayatleriň we Aşgabat şäheriniň häkimlikleriniň merkezi idaralarynyň gurulşyny we wezipe tanawyny gaýtadan tasdiklamak barada hatabat berdi. Bellenşäli Türkmenistanyň 2019-2025-nji ýyllarda sanly ykdysadyty ösürmegiň konsepsiýasynyň hemde milli liderimiziň sanly ykdysadyty ornaşdyrmak we maglumatlaryň elektron binýady ulgamyny döretmegiň çäklerini degişi işler alınıp barlýar. Şunun bilen baglykda wilayatleriň we Aşgabat şäheriniň häkimlikleriniň merkezi idaralarynyň gurulşyny hereket edýän işgär birliginiň we dähmet hakgorunyň çägini 3 wezipe birliginden ibarat maglumat howpsuzlygy we sanly tehnologiýalar atly bölümli döretmek boýunça geçirilýän işler barada edildi. Şeýleken vice-premier döwlet başçylygynyň garamagyna wilayatleriň we paýtagtlaryň häkimlikleriniň bir näçesiniň adyny üýtgetmek hemde baş hukukçynyň wezipesini girizmek baradaky teklibi hödürledi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, badyr gatnaşyklarynyň çalt ösýän şertlerini dünýä hujulygyndaky häzirki ykdysady ýagdaýlara has uýgunlaşan hujuluk işiniň köp usullarynyň we görnüşleriniň peýda bolýanyny belledi. Kärhanalaryň üstünlikli işlemegi hemde olaryň bäsesli okyplygynyň ýokarlandyrylmagy üçin düzümleri durandyrmagyň guramaçlyk düzümini kämilleşdirmek zerurdur diýip döwlet başçylygy aýtdy. Döwlet durmuş idaralarynyň döwre waplaşdyrylmagy, tanry ulgamyň ornaşdyrylmagy Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösürmek maksatnamasynyň we beýleki maksatnamalaryň üstünlikli durmuşa geçirilmegine ýardam eder. Milli liderimiz hödürlenen teklipleri umuman makullap, alınıp barýan işleriň depkinlerini ýokarlandyrmagy talap etdi. Hormat prezidentimiz Türkmenistanyň 2019-2025-nji ýyllarda sanly ykdysadyty ösürmegiň konsepsiýasynda bellenlen çäreleriň öz wagtyna durmuşa geçirilmegine bir gözegçiligi öpçün etmek babatda anyk görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedow gözegçiligi diýen ulgamynaky işleriň ýagdaýy hemde neftga toplamynyň işini mundan meýlekde kämilleşdirmek boýunça görülýän şäherler barada hatabat berdi. Döwlet başçylygynyň garamagyna Türkmenistanyň içerki sarpejler üçin 2021-nji ýylda neft öňümleriniň möçürlerini tasdiklamak hakyndaky kararyň taslamasy götürilendi.
Hormatly prezidentime de hatap etdiňläp, ýurdumyzyň ykdysadyetine ýanyş energetika toplamynyň mühim ornuny bellemek bilen neftin we tabii gazyň çykarlayan hemde gaýtadan işlenýän möçürlerini iýdigderli artdyrmagyň, ýurdumyzda hemde dünýä bazarlaryna uly isleg bildirilýän dürli görnüşli neft himiýa önümlerini öňdürmegiň wajypdygyny belledi. Döwlet daşlarymyza puwdoklary terişleri taşyýtlaryjy döwrewat tehnologiýalary ornaşdyrmak boýunça işleri işçileşdirmegi, energetika ulgamyň kärhanalarynyň eksport kuwatyny puwturlandyrmaga gönükdirilen iri düzümleýin taslamalaryň durmuşa geçirilişiniň başyny bir gödükçülükde taklamagy tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň içerki sarpejler üçin 2021-nji ýylda neft önümleriniň möçürlerini tasdiklamak hakynaky karara gol çekdi. Hemde bu resmi namanyň talaba laýyk ýerine getirilmegini üpçün etmegi tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Durduliýew gödükçüge diýen puwdoklaryna işleriň ýagdaýy, Kyrgyzstanda elektroenergetika hemde himiýa senagat düzümlerini giňeltmek we kämilleşdirmek boýunça geçirilýän işler barada hatabat berdi. Döwlet başlarymyza şu günüň 3 tane mühim çäreleriniň birine täze elektrik geçici ulgamyň davrly açylşyna taýýarlyk görülüşi barada hatabat berildi. Bellenşýäli Kerki elektrik beketinden başlap çekilen güýjenmesi 500 kW bolan täze elektrik geçici ulgamyň ulanşa giýdirilmegi Türkmenistanyň Owganistan Islam Respublikasyna iberilýän elektrik energiýasynyň mukdaryny epese artdyrmaga mümkinçilik berer. Puwdogyň kuwatynyň artdyrylmagy Türkmen elektrik energiýasynyň eksportyny ilkinji nowatda Owganistan Islam Respublikasyna iberilişini artdyrmaga günden-güne ýardam berýär. Bu bolsa goňşy ýurduň durmuş ykdysat düzümini täzeden dikeltmäge, ýerli ilatyň iş bilen üpçünçligini artdyrmaga kömek eder. Şeýlelikde Türkmenistan hormatly prezidentimiziň energetika strategiýasyny amala aşyryp, goňşy dostlukly ýurduň paragatçylykly öýdüşine hemde ýagdaýlarynyň durnuklaşmagyna goşandyny goşmagyny dowam edýär. Şeýlekem vice-premier obagçylarynyň zerurlyklary üçin gerek bolan himiýa önümleriniň täze görnüşleriniň öňümçiligini ýola goýmak boýunça görülýän çäreler barada hatabat berdi. Bellenşýäli Türkmenawatdaky Niýazawadynaky himiýa zawodynyň düzümini häzirki zaman täzil tehnologiýalar we ýürütüleşdirilen enjamlar peýdalanyp, ýyllyk kuwatlylygy 20.000 tonnadan az bolmadyk oňunyk öwelen kükürdiň öňümçiligini ýola goýmak meýilleşdirilýär. Hormatly prezidentime de hatap etdiňläp, ýurdumyzda öňdürilýän içeri we daşary bazarlarda uly islegden peýdalanýan himiýa önümleriniň mukdaryny we görnüşlerini iýdigderli artdyrmagyň möhümdigini belledi. Şunun bilen baglykda vice-premier ýurdumyzyň himiýa senagat kärhanalaryny teňki taýdan enjamlaşdyrmak hemde baý ýerli terişleriniň esasyna uly isleg bildirilýän önümleriň täze görnüşlerini çykarmagy ýola goýmak bilen baglanşyk meseleleriň üstünde has giňişligini işlemek barada görkezme berildi. Hormatly prezidentime de dogonluk owan halkynyň öýlerini ýagtylyk we ýyrlyk getirjek hemde möhüm senagat we durmuş tesgalaryny energiýa bilen ygtybarly üpçün etjek täze elektrik geçici ulgamyň ulanşa tapşyrylmagyna degişli meselelere geçmek bilen Türkmenistanyň mundan meýlekde goňşy ýurduň durmuş ykdysat taýdan täzeden dikeldilmegine gönükdirilen anyk çäreleri görjekdigini belledi. Türkmenistan dogonluk owan halky bilen onuň paragatçylygy, jewisligi we alaşygy bolan yntylmalaryna raýdaşlygyny bildirip, ençe meýilleriň dowamyny oňa paragatçylykly durmuşy gurmakda hemme tarapdan kömek edýär. Munyň aýdyň misaly hökümine goňşy döwletiň energetika düzüminiň uly bölegini öwrülen Amamnazar Antgoy we Terketabat Xirat täze elektrik geçici ulgamyny görkezmek bolar. 2018-nji ýylyň tomsyny Rawatkaşan Kalaynaw elektrik geçici guruldy. Onun gurulmagy bilen Türkmen elektrik energiýasyny Owganistanyň demirgazyk etraplaryna iýermegiň ýene-de bir uğraçyldy. Türkmen tarapynyň başyna başlayan ýer taslamary, şol sanyna Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirçisiniň hemde onuň bilen ugurdaş Türkmenistan, Owganistan, Pakistan elektrik geçici ulgamyň gurulmagy taslama gatnaşy ýurtlar bilen birlikde sebit çüýnem ýüren uly ähmete eder. Owganistany dogry derejeli hyzmatdaşlygyň hukuklaryny iri energetika, ulug we kommunikasiýa taslamalarynyň amala aşyrylmagyna goşmak Merkezi Aziýada howpsuzlyk we durnukly üpçün etmegiň möhüm ýagdaýdyr diýip hormatly prezidentimiz belledi. Hemde vice-premier bu ýurda ýerine ýetirilýän işleriň başyna bir gödükçüligi üpçün etmegi tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň Geňişliğin Göçme Mejlisi onlaýn tertibinde Türkmen owan gatnaşyklarynyň taryhyna ähmetli waka bolan Akina Antgoy demir ýolunyň Kerki Şyvyrgan ugur boýunça elektrik geçirjeniň Amamnazar Akina optik süýümli aragatnaşyk ulgamynyň ulanmaga berilmegi, şeýlekem Mars şäherindäki Ruhyet köşkünden Terketabat turgundy halkara aragatnaşyk ulgamynyň işe giýdirilmeginiň hormatyny gurulan onlaýn dabara bilen dowam etdi. Assalamu alaikum. Türkmenistan'ın şungur hormatlanyan berent mertebeli prezidenti hormatly Gurbanguly Berdimuhammedow. Assalamu alaikum.
Awganistan İslam Respublikasynyň şuňur hormatlanýan berent mertebeli prezidenti hormatly Muhammed Ashraf Ghani, hormatly dawara gatnaşyjylar, hanymlar we jenaplar. Parakatçylyk söýjüligi, hoşniyetli goňşuluga uly ähmiýet berýän türkmen Awgan dostlugynyň gatnaşyklary gadymy köklere eýe bolup, häzirki döwürde iki ýurduň arasynda däbe gurilen bu gatnaşyklar barha ösdürilýär. Hususan Türkmenistanyň we Awganistanyň prezidentleriniň bilelikdäki tagallarlar netijesinde özara bähbetli ýeri möçberli taslamalar üstünlükli durmuşa geçirilýär. Anha bugun bolsa Türkmen Awgan halklarynyň dostlugyny gatnaşyklarynyň taryhyny ulu waka, ýagny Akina Antkoy demirýoly, Kerki Şibergan uğur boýunça elektrik geçirjisi, Amamnadar Akina hemde Serkedaba Torgundy halkara üstaşyr akymlaryny işe girdilmek üçin optik süýümli birikmeleri dawaraly ýagdaýda ulanma berilýär. Bu tarihi wakalar münasibetli çuňur hormatlanýan berent mertebeli prezidentimiz sidi hemde Awganistan İslam Respublikasynyň çuňur hormatlanýan berent mertebeli prezidenti sidi şeýle hem ähli dawara gatnaşyjylaryny tüý sürekden mehirli gutlaýar. Hormatly dawara gatnaşyjylar, hanymlar we jenaplar. Häzir garaşsyz baky bir tarap Türkmenistanyň çuňur hormatlanýan berent mertebeli prezidenti hormatly Gurbanguly Berdimuhammedowa uly hormat bilen söz berilýär. Hormatly Awganistan İslam Respublikasynyň prezidenti Gadyrly Dowany Muhammed Ashraf Ghani. Hormatly dawara gatnaşyjylar. Şoň iki ýurduň durmuşyny uly bayram, biz bu bayramy doganlyk Awgan halky bilen bilelikde belleýär. 3 taslama Akina Antkoy beketleriniň arasyndaky demir ýol böleginiň Kerki Şibergan uğur boýunça elektrik geçirjisiniň hemde amamnalar Akina we Serkedaba Torgundy halkar optik süýümli aratnaşyk üstaşyr ulgamlarynyň hem gurulşy tamamlandy. Nemen sizem bir şanly waka bilen tüý sürekden gutlaýar. Bir ýer meşhur we geljegli bolan taslamalar taýýarlamak hem durmuşa geçirmek boýunça amalaşylan giň gerimli ýokary ustalyk bilen ýerine ýetirilen işler üçin türkmen we Awgan hünärmenlerine minnetdarlyk bildirýär. Bir 3 taslamany hem biz gyýyky möhletlerde amala aşyrdyk. Bir taslamalar umumy maksada bizim ýurtlarymyzyň uzak möhletden ösüşine kuwwat bermäge we bir ösüşi üpsün etmäge niýetlenenler. Türkmen we Awgan halklarynyň gülläwesmegine we awadançylygyna gönükdirlenler. Giň halkara hyzmatdaşlygyna, özara düşünüşmäge, siýasy we durmuşlardan durnukly ösüşe ýardym etmäge de niýetlenenler. Şonuň ýaly biziň maksatlarymyz ýer ýüzüniň bu bölegini yktybarly, şalt depkinler bilen ösýän, faýalyşykly energetik, ulug we kommunikasiýa ulgamyny döretmek ýürgesinden ogur alýar. Bolgan her zaman dünýä hojalyk gatnaşyklaryň ören bir möhüm we aýrylmaz bölegini döretmäge gönükdirlenler. Netijeli sebitara we kontinental ýollar hem gatnaşyklary da niýetlenenler. Mene şeýle destgalyň ulanmaga bermeginiň Awganistanyň ykdysadyň ösüşine kuwwat eterme berjekdigine ananýar. Şeýle hem bu destgalar Awganistanyň senatyny durmuş üçinçilik ulgamlarynyň hem dikelilmegine de ýardam eder. Awgan halkynyň öz güýçlerini anamyny artdyrar. Parahat, ulläwesýän, aqsady taýdan ösen döwletimi getirmek işinden agzyrlygy we bütünlügi gazanmaň täsirli şertine öwürler. Şu men Awgan doganlarymyzy, sevitdäki we bütün dünýädäki dostlarymyzy we hyzmatdaşlarymyzy
bir maksatlara yetmek için Türkmenistan'ın iki taraftan esası halkara giyinişlerinde hem Owganistanyň hemme tarafdan ykdysady we siyasi, diplomatik gollugy mundan beýlekden berjekdiňde anlandyrmak isleýär. Şeýle möhüm ähmiýetli taslamalyň durmuşa geçirmegi köp ýyllyk ysnşykly netijeli Türkmen-Owgan hyzmatdaşlygynyň netijesi bolup durýar. Biz Owganistan Islam Respublikasy bilen netijeli, deň hukukly, hakyky doganyk hem gatnaşyklarymyza buýsunýar we ýokary baha berýär. Bizim gatnaşyklarymyz gadymdan gelýän köp asyrlyk taryhy kökler bar. Bir gatnaşyklar häzirki döwürde tälim many mazmuny da eýe bolýar. Häzir bir gatnaşyklar bilelikde giň meşhurly özüş meýillamalyň amala aşylmagyna. Häzirki zaman üçünçülük ulgamlaryň hem defhalanyň döredilmegine. Täze uly kommunikasiýa, energetika ugurlarynyň emeli getirilmegine öz hem aýlyň beýany tapýar. Şuna bagly Türkmen we Owgan taraplarynyň gatnaşmagyna möhüm ähmiýetli taslamalyň amaly hem aşylýanyny bellemek isleýär. Şolem taslamalyň hataryna Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisi Türkmenistan, Owganistan, Pakistan hem ugru boýunça elektrik geçirji hem optik süýgüni aratnaşyk ulumlaryň hem gurulşyny läpis alazuli hem ulu geçirligiň hem emeli getirilmegini görkezmek bolar. Bir taslamalar umumy strategik hem maksatlar anyk düşünmegiň uzak möhletde hem hyzmatdaşyň mümkinçiliklerini anyk duýmagyň esasyny biziň hem ýurtlarymyz we halklarymyzy hakyky dostluk we hoşnetli, goňşuçlyk gatnaşyklara arkaly hasam bir baglanşdyrýar. Bu işte Owganistanyň ýolbaşçylarynyň parasatlygy, öňde görüjüligi we syýasy erk islegem ören möhüm şert bolup durýar. Umumy üstünlüğün gelecekte sağlaşıklı netijeli iş alpalımın hem görevini men şunu görýär. Kadırlı doğanım Muhammed Ashraf Ghani. Size benim taslamaları kullanımın, onlar amal hem aşırma koşan, ol hem şahs hem koşanduğun için size de tüy sürekli minnettarlıq bildirýär. Hormatly dawara gatnaşyjylar. Häzirki döwürde energetika seriýetli sulu kommunikasiýa üçünçülük ulgamlaryň bir wagtda gurulmagy biziň hem döwletlerimiň ykdysady taýdan şart hem edepinde bilen ösmäň netijeli şerti bolup durýar. Adamlaryň hem halyadan has hem gowlanmagyny, goşmaşam iş orunlaryny döretmek, 25 ýylda şarky maýym goýumlaryny hem çekmek ören bir möhüm esasy bolup hyzmat edýär. Bu işlerin məqsədi öz nowatuna sevitde hopsuluň hem gyşanlykda birikdirilmegine ýardym eder. Netijeli döwlet tarapy hyzmatdaşlygy üçin hem zerur bolan amatly syýasy ýagdaýyny öwretmäge iteri berer. Görýän o hymlarym garşy bilelikde netije görüşmäge mümkinçilik berer. Şeýle taslamalyň hem durmuşa geçirmegi Birleşen Milletler Guramasynyň ulak möhletleriniň hem strategiýasyna da doly laýyk gelýär. Bir strategiýa Amerika we Günorta Aziýa sebitleriniň hem olara ýanaşyk gutlaryň hem durnuklylygyny we durnukly ötüşini üçin etme niýetlenýär. Sebitde ýagdaýlary durnuklaşdyrmaga da gönükdirlendir. Belirlenip geçilen taslamalyň kontinent derejesinde ykdysady, senagat we sowda korporasiýasyny ösürmekde ören möhüm ähmiýeti bardyr. Bu ýerde görürüm Aziýa ýoş ummany sebitine Ýewropanyň ýakyn günnoruň oran giň çalt hem depinde bilen ösýän sebitlerine we bazarlaryna garyplar we hyzmatlary çykarmak üçin hem serişde we öýrümçilik kuwatlyklaryny birleşdirmek, logistika mümkinçiliklerini ulanmak bagatda gidýär.
Şundan bağlı şeyle taslaman hem durmuşu geçirmek neticesinde owan uğruna Şanhay hizmetdaşy goramasy, ykdysady hizmetdaşy goramasy, garaşy döwletleriň arkalaşygy, Euraziya ykdysady birleşik ýalym iri hem birleşdirici düzümler we goramlar bilen hizmetdaşyk etmek üçin amat hem şertler döreýär. Türkmenistan hem bu goramlar bilen ulgamlaýan hem esasy. Ýazara bährit din hukukly hizmetdaşy ösürmäge de taýýar. Maksat bilen mühim uğurlaryň bir näçesi boýunça bilelikdäki işem başlamaga niýetlenen değişi başlanmışlary öňe sürýär. Biz umumy ulak möhletden mähfitlerimiň hem bardygyny, olaryň hem biri-birini hem gawat gelýän ona da hem ananýar. Hormatly dawara gatnaşyjylar. Bir taraplyk we açyk kapylar ykdysady siýasaty Türkmenistanyň alyp bolan halkara işiniň esasyny hem düzýär. Ören iri energetika ýurdy. Euraziýanyň ören möhüm ulagusfaşy geçiriş merkeziniň hem bir hökmünde bizim ýurdumyz öz hem mümkinçiliklerini paragatçylyk, hoşnýetli goňşuçylyk, giň meşhurly we özara bähkitli hyzmatdaşyň hem bähkitli hyzmat etmäge gönükdirdi. Türkmenistanyň ahlymy gün tertibiniň esasy ugulary boýunça öňe sürýän halkara başlanýyşlary we wazipeler ýerine ýetirmäge gönükdirilýär. Ular energetik ulgamlaryny bizim tekliplerimize dünýäde barhamy uly üns berilýär. Birleşik Milletler Gurulma tarapyndan bizim tekliplerimize uly gollaw berilmegi muhim aýdyň şaýatlyk edýär. Donluklu ösüş wagtda maksatlara yetmek üçin energiýa serişdirilerini dünýä bazarlaryna aktywaly üstsäşir geçirmek. Uluglaryň ähli görnüşleriň arasynda gatnaşyklary berkitmek boýunça Türkmenistanyň işläp taýýarlany öňe süren rezolýusiýalaryň taslamalary Birleşik Milletler Gurulmasynyň baş assambleýasy tarapyndan bir awdan kabul edildi. Bugün şol hem başlanýyşlaryň we teklipleriň hakyky iş ýüzünde durmuş hem geçýäniň hem şaýady bolýar. Eger ki taslamal bizim hem Sewitimiziň kontinentde strategik durmukly ösüşiň hem berkdüm bölügini öwülmeginem iş ýüzüne anyk goşun bolup durýar. Köp ýurtlar iri halkara kampaniýalary, maliýe merkezleri we institutlar üçin geljegi, ulan ykdysady hyzmatdaşy öwülmegine de şert döredýär. Täze elektrik geçirici we optik süýümli araknaşyk ulgamlaryň hemde demir ýolunyň ulanmagy berilmegi bilen Türkmenistanyň we Owganistanyň arasynda giň gerimli özara hyzmatdaşyk etmek üçin täze mümkinçilikler açılýar. Durmuş ykdysady ösüş, adamlaryň ýaşaş durmuş derejesini ýokarlandyrmak. Dünýä ykdysady hem giňişligine üstünlikli goşulmak üçin hem täze şertler döreýär. Bizim uly ýolunyň täze başlanýyşlaryň başyndan durýanyňyza ananýar. Hem şu taslamalardan soňra ähmiyeti boýunça oradan birjik hem kim bolmadyk we ören giň meşhur. Iki doganyk ýurt we halk hem beýleki döwletler üçin äger uly mümkinçilikler eýe bolýan ýende köp sany täze taslamalar hem amala aşyrlar. Gadyrly dostlar. Şonku Türkmenistan we Owganistanyň özara gatnaşyklarynyň senem ýazysyna şanly sahypa bolup gelir. Bizim garaşlarymyz we maksatlarymyzyň birdiginiň netijeleri hem hyzmatdaşyk edýänimiziň aýdyň hem subutnamasyna öwürler. Biz bu hyzmatdaşyk netijelerine buýsunmaga doly hakkylar. Dawara gatnaşyjylaryň ähline hem şuňky şanly waka bilen ýendiredek hem tüýsürekden gutlaýar. Ve hem täze üstünlikleri arzu edýär. Hormatly Jenap Prezident Muhammed Ashraf Ghani. Parahatçylyk we awadançylyk barada hem tüýsürekden çykýan arzuwlarymy ählim owan
halkyna ýetirmeňizi sizden haýyş edýär. Hormatly dawara gatnaşyjylar. Indi bolsa Türkmen owan dostlugynyň nyşany hökmünde Akinant hoy beketlerin arasyndaky demir ýol bölegini kerki şuburgan ulu boýunça elektrik geçirjesiniň hemde mamnadar Akina we Serhedawat turgunny halkara opçyky süýümni aratnaşyk hem istaşyr ulumlaryň hem açylyşyna tüýsürekden akpata berýär. Sonra Owganistan Sam Respublikasynyň prezidenti söz söyledi. Bismillahirrahmanirrahim. Beýik Allah'ın adı bilen. Gadyrly doganym Türkmenistanyň çoňu hormatlanýan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň hormatly agdalary, Owganistanyň Ministrler Kabinetiniň hormatly agdalary, mejlisiň deputatlary, senatorlar, din wekilleri, Owganistandaky daşary ýurt ilçileri, jemgyýetçilik guramalarynyň agdalary, hanımlar ve cenaplar. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Hoş geldiniz. Şuun Owganistan bilen Türkmenistanyň gatnaşyklary ýokary derece çykandygyna buýsanýaryn. Şol sebäpden Owganistanyň beýik halkynyň adyndan Türkmenistanyň çoňur hormatlanýan prezidentine hoşniyetli gatnaşyklar üçin hoşallygymy bildirýär. Akina Anthoy demir ýol şahasynyň gurulmagy hem de iki ýurduň arasyna düzümleýin bilelikdäki taslamalar bu gatnaşyklary has hem ösdürmekde möhüm ädim bolup biziň seviti birleşdirmek baradaky garaýşlarymyzyň esasy bölegini düzýär. Owganistanyň 100 ýyldan gowrak wagtdan soň Merkezi Aziýa ýurtlar bilen öz gatnaşyklaryny täzeden ýola goýmaklygy buýsandyrjy wakadyr. Owganistan bilen Türkmenistanyň arasyndaky dostluk Owgan hökümeti we halky üçin ören gymmatlydyr. 7 ýyl mundan öň haçanna prezident saýlawyna kandidaturamy hödürlämne menden daşary siýasatyňyzy nirden başlajak diýip soradylar. Men bolsa Türkmenistan'dan başlayacak deyip cevap verdim. Ve benim bu cevabım köp sany içerki ve daşarki siyasatçıları gen galyrdy. Häzirki günde iki dogan ve goňşy ýurtlaryň gatnaşyklarynyň ösüp barýandygyny görenlerine olar şol jagabyň dogrudygyna göz ýetirdiler. Hormatly janap prezident, siziň aly janabymyň ve beýik türkmen halkynyň bilişi ýaly Owganistan bilen Türkmenistanyň gatnaşyklary öz gözbaşyny gadymdan alyp gaýdýar. Bu gatnaşyklar taryhte hem üstünlükli gatnaşyklar boldy. Netip bolsa, gatnaşyklarymyzyň geljegi has hem ýagty bolar diýip anam bildirýär. Hormatly janap prezident, iki ýurduň arasyna medeni we taryhy umlyklaryň barlygy, şeýle hem bilelikdäki iqtisadi taslamalary amala aşyrmak ve işe giritmek iki ýurduň gatnaşyklaryny has hem berkemegine sebäp bolýar. Demir ýol şahasy, optik tüýümli ara gatnaşyk ulgamy, Pakistana elektrik togyny ýermek, Hindistan we Pakistan ýaly ýurtlara tebii gazy ýermek ýaly taslamalar, şeýle hem tüýümli optik ara gatnaşyk ulgamy biziň ýurtlarymyz arkaly bunu Orta Aziýa ýurtlaryny Ýewropa ýurtlary we başga dünýä ýurtlary bilen birleşdirer. Bu taslamar Owganistanyň halkynyň hemde sevitiň ýurtlarynyň halkynyň hal ýagdaýyny gowlandyrmagyna sebäp bolar. Bu meýilnamalar ösüş we jemgyýetçilik koridorlaryny döredip biziň ýurdumyzyň çart tepkileri bilen ösmegine sebäp bolar. Owganistan bilen Orta Aziýa ýurtlarynyň arasyndaky gatnaşyklaryň üstünlükli ýeňeldilmegi ähli goňşular we sebit ýurtlar üçin aýdyn mysaldyr. Owganistan Islam Respublikasynyň hökümeti Türkmenistan bilen hoşniyetli gatnaşyklary ösdürmekde hem de
iki yurdun bähbitlerine gavat gelýän bilelikdäki taslamalar durmuşa geçirmek arkaly Owgansany Sewitin çatyryna öwürmekligi gödöne tutýar. Bu babatda Türkmenistan ören oňoýly we köp sany mümkinçilikleri bilen hem de Owgansanyň hoşniyetli ve strategik hyzmatdaş hökmüne peýdaly ve gymmatly goşandy goşup biler. Häzirki wagtda Türkmenistan hormatly prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň parasatly ýolbaşçylygyň esasyna diňe bir Sewiti birleşdirici merkez bolmak bilen çäklenmän, eýsem Sewiti dünýä bilen birleşdirmekde hem esasy orny eýleýär. Owgansanyň hökümetiniň we halkynyň adyna onuň aly hedreti Gurbanuly Berdimuhammedowa hem de Türkmenistanyň beýik halkyna iki ýurdun arasyna uzak mökletden hyzmatdaşlygy ösdürmekde hem de ýurtlarymyzyň arasyna iki ýurdun we Sewitin gülläp ösmegine getirjek taslamalary we meýilnamalar amala aşyrmakda edýän tagallalary üçin tüýs ýürekden hoşallygymy bildirýär. Janap prezident, Owgan hökümeti we halky siziň bilen goňşuçylygy we dostlugy buýsanýar. Bu ygtybarly dostluk dowam etjekdigine inanýar. Bizim halkymyz bilelikdäki bähbitleri hem de tarihi geçmişimizi ve medeni umluklarımızı gödöňe tutup bu dostlugy gelecek nesillere miras koýar. Owgansanyň milli meýilnamalary ýerine ýetirmekligi dowam etmek bilen baglanşykly biz Türkmenistan, Owganstan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň gurulşygyny başlamak, Atamrat Akhina demir ýolunyň gurulşygyny hem de Hafırat demir ýol ulgamyny işe girmek ýaly işler bilen bilelikde şu gün Akhina Anthoy demir ýol şahasynyň açylyşyny şaýady bolýar. Türkmenistan Owganstanyna parahatçylyk ýoly goýmak işinde hem aktiv roly eýleýär. Şol sebäpden Türkmenistan 2013-nji ýyldan bäri bu gurda ýygy-giderli tagallalary amala aşyrmak bilen häzirki wagtda Owganara parahatçylyk gepleşikleriniň tapgyrlarynyň birini Aşgabatda geçirmekligi teklip edýär. Owganstan bilen Türkmenistanyň Sewit derejesindäki gatnaşyklary ören möhüm ähmiýete ýedir. Bu jähetden Owganstan bilen Türkmenistan 3 taraplayın, ýagny Owganstan, Türkmenistan, Amerikanyň Birleşen Ştatlary, Owganstan, Türkmenistan, Iran, Owganstan, Türkmenistan, Azerbaýjan ýaly mehanizmlaryň çäklerine hyzmatdaşlyk edýär we bizim ýurtlarymyz Sewitleýin we halkara guramalaryň çäklerine hem direk bilen işe hyzmatdaşlygy amala aşyrýar. Şun biz 3 tane uly Sewit derejesindäki taslamanyň açylyşyny şaýady bolýar. Bularyň ählisi Owganstany Aziýanyň çatyryna öwürmekde möhüm bolup dur. Bu taslamalaryň iki ýurdun ykdysady hyzmatdaşlyklaryna uly täsir etjekden ýene bir gedek nyktamak bilen men fursatdan peýdalanyp Türkmenistan, Owganstan, Pakistan ugru boýunça amala aşyryljak 500 kilovoltluk elektrik geçiriji ulgamy boýunça beriljek togyň bahasynyň 6 sentden 3,5 sente çen azaldylygy üçin minnetdarlyk bildirýär. Biz 2021-nji ýylyň awgust aýyna Türkmenistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirişiniň şeýle hem Türkmenistan, Owganstan, Pakistan elektrik energiýa geçirişiniň açılış dawalaryny geçirmäge taýardygymyzy eglan edýär. Bundan başga da iki ýurdun arasyna hyzmatdaşlygy ösdürmek boýunça taýarlanan ýol kartasynyň gutornukly alaşarys. Biz ýurtlarymyzyň arasyna demir we elektrik energiýa ulgamda gatnaşyklaryň ötüşine gowanýarys. Bundan başga da Hirat bilen Mary şäherlerini dogan şäherler diýip eglan etmekligi teklip edýär. Bu iş ýerine ýetirmeklik iki ýurdun medeni hyzmatdaşlygyny has hem artdyrar. Türkmenistanyň dostlugy üçin hem de gadyrdan doganym Türkmenistan çoň hormatlanan prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Owganstan bilen Türkmenistanyň arasyna gatnaşyklary ösdürmekde amala aşyran işleri we berýän ýardam gollawlary üçin tüýs ýüregimden hoşallygymy bildirýär. Owganstan bilen Türkmenistanyň dostlugy ebedi bolsun we ýaşasyn Owganstan Türkmenistan dostlugy. Hormatly Owganstan Islam Respublikasynyň prezidentine eden çykyş üçin uly sawar aýdýar. Hormatly dawra gatnaşyjylar, hanymlar we jenaplar. Häzir Akhina Anthoy demir ýolunyň işe girdilmäge taýýardygy barada çykyş etmek üçin
Türkmen Demir Yolları Agentliğinin başlığı Adat Atamradova hormat bilen söz berýär. Assalamu alaykum. Şuňur hormatlanýan Türkmenistan prezidenti hormatly Gurbanuly Berdimuhammedow. Assalamu alaykum. Owganistan Islam Respublikasynyň prezidenti Muhammed Ashraf Ghani. Şuňur hormatlanýan prezidentimiz iki ýurdun prezidentiniň gatnaşmagyna gol çekilen Kerki Imam Nazar Akinan Koy demir ýoluny gurmak hakyndaky şartşwary alaşyk esasynda Aziya Halkara Demir Yol Ulug Geçelgesiniň birinji tapgyry Atamrat Imam Nazar Akina bölegi 2016-njy ýylyň 28-nji noýabryna Türkmenistanyň we Owganistanyň döwlet başçylarynyň gatnaşmagyna dawaral ýagdaýda açylyp bulanmana berildi. Hormatly prezidentimiz, siziň halkara ulug geçelerini döretmek baradaky başlangyjyň esasynda Atamrat Imam Nazar Akinan Koy demir ýolunyň dowamy bolan Akinan Koy demir ýol gurulyp bulanmana taýýar edildi. Şuňur hormatlanýan prezidentimiz, siziň oňyn daşary siýasatynyň netijesinde Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan ulug diplomatiýasyna bagyşlanyp birnäçe kararnamalar kabul edildi. Şunlukda ulug diplomatiýasy Türkmenistanyň daşary siýasy strategiýasynyň ileri tutulýan ulgamlarynyň biri bolup galýar. Bugun bolsa taryhy altyn harplar bilen ýazyljak Akinan Koy demir ýol şahasyny işe girmek boýunça beren ak pataňyz üçin ähli demir ýolçularyň adynyň ulu hormat bilen size sag bolsunlar aýtmany ruhsat edin. Demir ýol şahasynyň işe girmeginiň Türkmen-Owgan dost doganlygynyň önemli hyzmatdaşlygynyň nyşany hökmünde Türkmenistany önümler eksport etmek üçin ilkinji ýük kerwenini dawaral ýagdaýda uratmana taýýar edildi. Fursatdan peýdalanyp bir tarap Türkmenistan döwletimiň Awraýynyň halkara birleşigiň öňünde hasy belende galdyrmak üçin ägirt uly işler durmuşa geçirýän belent mertebeli prezidentimiz siziň insanperwerlik we parahat söýjülük, hoş niýetlik goňşuçuluk hem-de dost doganlyk göreleriňizden ruhlanyp bize bilýän ulunamyňyzy ödejekdiňde size ynanyrmany ruhsat edin. Watanymyz Türkmenistanyň bähwidi üçin amala aşyrýan belent işleriň göz başynda duran gahrman arkadagymyz. Siziň janyňyz sag, belent başyňyz aman bolsun. Il ýurt bähwidi, dünýä ähmiýetli beýik işleriň elmidama rowaşlyga betsensin. Hormatly dawara gatnaşyjylar, hanymlar we jenaplarym. Akina Antkoy demir ýolunyň işe girmäge taýýardygy barada çykyş etmek üçin Owganistan Islam Respublikasynyň demir ýol uluglary idarasynyň ýolbaşçysy Muhammed Yama Şamsa hormat bilen söz berilýär. Siziň aly hediretiňiz Owganistan Islam Respublikasynyň çoňur hormatlanýan prezidenti. Siziň aly hediretiňiz Türkmenistanyň çoňur hormatlanýan prezidenti. Hormatly dostlar we dawara gatnaşyjylar. Şu gün biz Akina Antkoy demir ýol ulgamynyň açylyş dawarasyna gatnaşýas. Bu taslamany amala aşyrmaga degişli şertname iki döwletiň arasynda Owganistan Islam Respublikasynyň demir ýol idarasy we Türkmenistanyň Türkmen demir ýolları agentligi tarapyndan gol çekilip, onuň gurulşygyna şol ýylyň oktýabr aýynda başlanyldy. Häzirki wagtda taslamanyň açylyşynyň şaýady bolýandygyny da hoşalygymyzy bildirýär. Şertnamanyň umum bahasy Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň $30 milyon gowrak bolup, bu demir ýol ulgamynyň uzunlygy Akinadan Antkoy stansiýasyna çelli 30 kilometre barabardyr. Bu demir ýol şahatynyň ulanma berilmegi bilen Owganistanyň we Türkmenistan arasynda feodal ýüklaryny taşamakda ýeňillikler dörer. Owganistan Islam Respublikasynyň demir ýol idarasynyň amala aşyran teljermesine laýykly bu demir ýolunyň ulanşynyň 1-nji ýylynda ýük taşamak möçberiniň 20 götürme, 2-nji ýylynda 50 götürüm artmagy güdüminde tutulýar. Bolsa bir tarapdan Owganistan Islam Respublikasynyň demir ýol idarasynyň girdeşiniň artmagyna we beýlik tarapdan ýük dolanşygynyň tiýildigini artdyrmaga ýardam berer we birnäçe täze iş ýerlerini döredör. Prototdan peýdalanyp iki döwletiň hormatly prezidentlerini we taslamany durmuşa geçirmekde beren ýardamy üçin tüýtürekden hoşalyk bildirýän. Hemde demir ýol idarasynyň işgärleriniň arasynda bu demir ýoly netijeli peýdalanmak we ony aýap saklamak barada ynandyrýan. Şeýle Türkmenistanyň demir ýol ulgamynyň hünärmenlerini bu taslamanyň gurulşygyny amala aşyryndyklary üçin hoşalyk bildirip, iki taraply hyzmatdaşlygymyzyň dowam etdirilejekdigine puto ynanýan. Bundan başga da ýükleri wagtynda ýüklemek we düşürmek, şeýle demir ýoluny bähwitli peýdalanmak maksady bilen Owganistanyň işe adamlaryny Akinada hemde Antkoy stansiýasynda neft önümleri we haritlar taklamak üçin niýetlenen ammarlary we ýük maşinlarynyň duralgalaryny urmaga çagyrýan. Sözümiň ahyrynda bolta taslamanyň üstünlükli durmuşa geçirilen üçin Türkmen tarapyna tüýtürekden hoşalyk bildirýän. Sag bolun. Şuňur hormatlanýan belent mertebeli prezidentimiz, hormatly dawara gatnaşyjylar,
Türkmenistan'ın hem de Afganistan'ın doğunlu katnaşıklarının täze tarihi fenenamatına altın harplar bilen ýazylýan şunky wakalar goňşy iki ýurdun hoşniýetli hyzmatlaşdygyny hasam berkidýär. Ine de görüşüňiz ýaly şu pursatlarda garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan döwletimizde öndürilen önümlerden ibaret bolan ýük kerwani Awganistanyň Anthoy şäherine tarap ýola düşdi. Ýoluňyz ak bolsun. Dost ogonluk kerwani. Hormatly dawara gatnaşyjylar, hanymlar we janaplar. Häzir Kerki Şebergan uğur boýunça elektrik geçirjisiniň işe girmäge taýýardygy barada çykyş etmek üçin Türkmenistanyň energetika ministri Çağrımrat Pürçekowa hormat bilen söz berýär. Salamu aleykum. Onun alevreti şungur hormatlanyan Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow. Salamu aleykum. Onun alevreti hormatly Awganistan Islam Respublikasynyň prezidenti Muhammed Ashraf Ghani. Şungur hormatlanyan prezidentimiz sizin öňden görjülükli içeri we daşary siýasatynyň netijesinde Türkmenistan bugun dünýäde bir taraplyk, paraçyz söýjülük, hoşniýetlilik, insanperwerlik görellerine eýleýän dürli halklar we döwletler bilen özara bähwitli we deň hukukly hyzmatdaşlyk etmeýler tutýan ýurt hökümini giňden tanalýar. Hormat prezidentimiz, sizi Türkmen energia ferişleriň daşary ýurtlara berilen uğurlaryny we meçhullerini artdyrmak baradaky tawsyrlyklaryny ýerine ýetirmek çäklerini Türkmenistanyň Lewap welaýatyna ýerleşýän Kerki elektrik beketinden Awganistan Islam Respublikasynyň Şebergan şäheri ugry boýunça elektrik geçirjisi gurulyp, ulanşa girmäge dol taýýar edildi. Adalan elektrik geçirjisi arkaly Awganistanyň Anthoy, Şebergan, Madar Şerif şäherlerine elektrik energiýasyny ýetirmek gödegini tutulýar. Bu gurda ýa-da zähmet çeken Türkmen energetikleriniň adyndan sizin şuunki tarih çıkışınızda bu elektrik geçirjisini işe girmegine beren AK Parti üçin size tüýsürekden sag bolsun aýtmaga ruhsat edin. Mertebesi beren prezidentimiz şu da waral pursatda ähli Türkmen energetikleriniň adyndan sizin ödüňizde goýan wezipelerini agry bilen ýerine ýetirmek üçin ýa-da siz zähmet çekjekdiginizi sizden andyrmaga ruhsat bermeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýär. Hormatly prezidentimiz, sizin janyňyz sag, ömrüňiz uzak, alyp barýan il ýurt bähwitli we halkara ähmiýetli tutumlaryňyz hemişe rowaj alsyn. Hormatly dawara gatnaşyjylar. Kerki Şebergan uğur boýunça elektrik geçirjisiniň işe girmäge taýýardygy barada çykyş etmek üçin Awganistan Islam Respublikasynyň suw we energetika meselelerini sağlaşdyrjy edaratynyň baş direktori Han Muhammed Tokaly hormat bilen söz berilýär. Assalamu aleykum. İlki bilen Awganistan bilen Türkmenistanyň arasynda ulanmaga berilýän elektrik ulgamyna degişli bilelikdäki uly taslamalaryň dabaraly açylşy bilen oň aly hedreti Jenap Awganistan Islam Respublikasynyň prezidenti Muhammed Ashraf Ghani we oň aly hedreti Jenap Türkmenistanyň hormatly prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow hemde iki ýurdun halkyny tüýsürekden gutlaýan. Şeýle-de Awganistanyň we Türkmenistanyň energetika ulgamyna işleýän kärdeşime bu taslamалary amala aşyrmakda eden tagallalary üçin hoşallyk bildirýän. Biziň taslamalarymy Kerki Anthoy 500 kW-lyk elektrik geçirjisi, Anthoy Şebergan 500 kW-lyk elektrik geçirjisi, 110-220-500 kW Şebergan elektrik bekedi, 110-220-500 kW Şebergan elektrik bekedi, Şebergan Mazar Şerif 220 kW-lyk elektrik geçirjisi. Şebergan Anthoy 220 kW-lyk elektrik geçirjisinden ibaratdyr. Bu taslamalar Awgan tarapy üçin iki tarapdan bähwitlidir. Birinciden Türkmenistan Orta we Günorta Aziýa sewtinde energetika wagtlaryny döretmekde Awganistanyň möhüm hyzmatdaşydyr. Bu taslamalar dost ýurt bolan Türkmenistan bilen elektrik energiýasynyň möçörlerini artdyrmak üçin zerur infrastrukturalary döredip, Awganistanyň sewtiň elektrik energetika wagtlaryndan peýdalanmagy üçin mümkinçilikler döredýär. Ikinciden Awgan hökümetiniň energetika puwdagyny ileri tutýan meýilnamalarynyň biri ýurdun elektrik energetika üçinçilik howpsuzlygyny döretmekden ibaret bolup durýar. Şu nukdaýnalardan bu taslamalar Awganistanyň demirgazyk welaýatlarynyň elektrik energetika howpsuzlygyny üpçün etmek hemde ýurdun umumy elektrik energetika üçinçiligini gowlandyrmakda oňoýly täsirini ýetirer.
500 kilowattlyk elektrik geçirjetining birinji tapgyrynyň ulanmaga berilmegi bilen ilkinji nowatda Faryab, Sarpul, Jowuzjan we Mazar Şerif vilayatlaryna ygtybarly elektrik togy bilen üpçün etmäge we ikinji tapgyrda Kabul, Bamyan, Logar, Gerdiz, Xost, Gazni, Zabol we Kandagar ýaly vilayatlary ygtybarly elektrik togy bilen üpçün etmekde möhüm ähmiýeti bolar. Mundan başga gelecekde Argondi, Celalabad ugru boýunça 220 kilowattlyk elektrik geçirjetiniň gurulmagy bilen Günnogor vilayatlarynyň ýurdun elektrik energiýa ulgamy bilen birleşdirer. 500 kilowattlyk elektrik geçirjetiniň ulanmaga berilmegi bilen ýurdun çägini elektrik energiýasinden peýdalanýanlyň sany 9 million raýaty senli artyp, Owganistan ygtybarly elektrik togy bilen üpçün etmekde möhüm ädim bolar. Iki dost oğunluk yurt bolan Owganistan bilen Türkmenistanyň awadançylygyny we güllä besişini arzu edýän. Şungur hormatlanýan berent mertebeli prezidentimiz. Owganistan İslam Respublikasynyň şungur hormatlanýan berent mertebeli prezidenti. Hormatly dawara gatnaşyjylar, hanymlar we jenaplar. Häzir bolsa, Kerki Şebergan ugru boýunça güýjenmesi 500 kilovolt bolan elektrik geçirji davaraly ýagdaýda işe girdilýär. Hormatly dawara gatnaşyjylar, hanymlar we jenaplar. Imamnazar Akina hemde Serkedaba turgundy halkara üstaşy rakymlaryny geçirmek üçin opsiki süýümli birikmeleriniň işe girdmäge taýýardygy barada çykyş etmek üçin Türkmen ara gatnaşyk agentligining başlygy Hacı Murat Hudaýoğlu hormat bilen söz berler. Assalamu alaykum şungur hormatlanan Türkmenistanyň prezidenti hormatly Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Assalamu alaykum Owganistan İslam Respublikasynyň prezidenti hormatly Muhammed Ashraf Gani. Şungur hormatlanan prezidentimiz siziň başçylygyňda Türkmenistan Birleşen Milletler Guramadynyň degişli kararnamalary bilen ikrar edilen bir tarap döwlet bolmak bilen tutuş tepdi. Siyasi, diplomatik, sowda, iqtisadi we medeniýet tanper bolmak tazymatdaşlygyň ilerledilmesi uğruna ähmiýetli işleri durmuşa geçirýär. Hormatly prezidentimiz, siziň alyp barýan daşary syýasatynyň dawranmagy bilen bugun Türkmenistan halkara we ähmiýetli gatnaşyklary ýoly goýan iqtisady meslemekde giň geремli uly taslamalar durmuşa geçirýär. Türkmenistan men Owganistan İslam Respublikasynyň arasynda imamlar Akina we Serkedaba turgunlar arasynda täze halkara optik süýümli ara gatnaşyk bolmaly derur bilen enjamlar bilen ornaşdyryp iki ýurdun hünärmenleriniň gatnaşygyna gurnaly we işe girilmäge dol taýýar edildi. Hormatly prezidentimiz, siziň insanperwerlik, hoşniýetlilik, dostlyk göreligiňiz dünýäde we tebit derejesinde paragatçylyk we ahuklyk üçin etmekde alyp barýan ummadan ähmiýetli derwat işleriniň hemme tarapyny ikrar edilýändigini görkezýär. Gahrman arkadaşym, bu halkara optik ýyl maratlaşyk bolanyň işe girilmäge beren akatyňyz üçin size çyn ýürekden ähli aragatlaşyk buwdanyň işgäriniň adyndan köp sawallar aýtmagy ursat bermäge sizden ul hormat bilen haşy edýär. Mertebeli beren prezidentimiz, bu halkara ähmiýetli aragatlaşyk birikmen döwletleriniň arasyna esasy wajyp maglumat köprüsi bolup hyzmat eder. Taryhy girjek bu taslama Türkmenistanyň şany garaşlarynyň 30 ýyllygyna barýan ýurdumyzyň halkara paragatçylygyny araşmak watan diýip uradan 2021-nji ýylyň şanly wakaty bolup dawrananlar. Imamlar Akina we Serkedaba turgunlar arasynda täze halkara optik ýyly aragatlaşyk ulgamlar iki dostlyk halkyna tutuş tebitiň syýasy, iqtisady durmuşyna ähmiýetli wakalar hemde dostlygynyň gatnaşyklaryny hassa pugtaranlar. Hormatly prezidentim, pursatdan peýdalanyp bize bildirilen unamyz üçin gejäňi günleri edip işlejek dunýada ähli aragatnaşyk buwdanyň işgärlerini anlanyp maksatda ursat bermäňizi
ul hormat bilen haşy edýär. Kahraman arkadagmy seniň janyň hatta belent başyňyz aman bolsun. Halkara giňişligine bir taraplyk derejesine dayanýan daşary syýasatyň bundan belekde elmi dawr wasyklary ýetdi hormat prezidentim. Hormatly dawra gatnaşyjylar, Mamnadar Akina hemde Serkedaba turgundy halkara üsaşy rakymlaryny geçirmek üçin optika süýümli birikmeleriniň işe giýirmeye taýýardygy barada çykyş etmek üçin Awganistan Islam Respublikasynyň aragatnaşyk we maglumat tehnologiýalary ministri Hanym Masume Habariya hormat bilen söz berilýär. Sizin aly hizretiňiz Awganistan Islam Respublikasynyň prezidenti Çuňur hormatlanýan Jenap Muhammad Ashraf Ghani. Sizin aly hizretiňiz dost we goňşy ýurt bolan Türkmenistanyň çuňur hormatlanýan prezidenti, hormatly döwlet ýolbaşçylary, gadarly mehmanlar we dawara gatnaşçylar. Şu gün iki goňşy we gadymdan gelýän dost ýurt bolan Awganistan bilen Türkmenistanyň gatnaşyklaryna, taryhy wakanyň, ýagny 3 tane möhüm taslamanyň açylış dawarasyna gatnaşýanlygym üçin hoşallygym bildirýärin. Akina Antloy demiryol taslamasy Awganistanyň Afgan bitim kampaniýasy tarapyndan ýerine ýetirilen süýümli optika ulgamy hemde elektrik bekedi ýaly möhüm taslamalaryň ulanylmaga berilmeginiň iki ýurduň halkyny birek-birege ýakynlaşdyrmakdan başga biziň ýurtlarymyzyň ykdysady taýdan güllep ösmegine oňoýly täsir etjekdigini ananýaryn. Awganistanyň aragatnaşyk we maglumatlar tehnologiýalary ministrligi aragatnaşyk ulgamyna maýa goýum şertlerini döretmek we taslamalar amala aşyrmak siýasatyndan ugur alyp, el ýeterli aragatnaşyk ulgamyny döretmek maksady bilen hususy kampaniýalary bilen ýakyndan hyzmatdaşlygy amala aşyrýar. Muňa mysal edip, şu günki Türkmenistanyň Awganistanyň Afgan bitim kampaniýasy tarapyndan çekilen süýümli optika ulgamyny görkezmek bolar. Elbette bu taslama Türkmenistanyň Awganistana çekilen birinji süýümli optika ulgam däller. Mundan öň hem Türkmenistan bilen Awganistanyň arasynda gol çekilen şertnama alaklykda süýümli optika ulgam arkaly Akina turgunlar aralygy hem birleşdirip internet ulgamynyň mümkinçilikleri artdyryldy. Şeýle hem Awganistan, Türkmenistan, Azerbaýjan 3 tarap bilen ulalaşyň esasynda Awganistan tranzit ýurt hökmüne Orta we Günorta Aziýany birleşdirer. Şeýle hem Awganistanyň Afgan Telekom kompaniýasy tarapyndan süýümli optika ulgamyň çekilmegi bilen biziň ýurdumyz 5 tane goňşy ýurt, şol sanda Türkmenistan bilen birleşdirildi. Hormatly dawara gatnaşçylar, süýümli optika ulgamyň çekilmegi bilen aragatnaşyk we internet ulgamlaryna ýeňillik dörer. Pursatdan peýdalanyp, Awganistan bilen Sewit we goňşy ýurtlaryň arasynda dörli podoklarda hyzmatdaşlyklary amala aşyrmakda mümkinçilikleriň bardygyny aýtmak isleýän. Sözümiň ahyryna ýene bir gezek 3 tane möhüm taslamanyň açylşy bilen iki ýurduň liderlerini, ýolbaşçylaryny we halkyny tüý sürekden utlaýan we eziz ýurdumyz Awganistany we hoşniýetli goňşymyz Türkmenistany abadançylyk, parahatçylyk we güllep ösüş arzu edýän. Çuňur hormatlanýan berent mertebeli prezidentimiz. Awganistan Islam Respublikasynyň çuňur hormatlanýan berent mertebeli prezidenti. Hormatly dawara gatnaşyjylar, hanymlar we jenaplar. Häzir halkara optika süýümli aragatnaşyk ulgamy we üssaşy rakymlary dawaraly ýagdaýda dolanýarjy enjam arkaly işe girdilýär.
Hormatly doğanım Muhammed Ashraf Gani, Türkmen halkına aydan mehirli sözlüğün için men yendergedek ve ulu hormat bilen minnettarlığımı bildiriyen şeylem Türkmen olan dostluk nişanı olan bugün hem bir bayram hem vakalar bilen hem kutlayan. Sağaman edin sağlık doğrusunu. Köp sağ olun. Türkmenistan çoğun hormatlayan prezidenti benim ödgödümne sizin alcanağınızda eden çoğun mal çıkışı için ve ardılığınız için Twitter'dan minnettarlık bildiriyen. Şuun Türkmen Oğan halklarının doğanlı katnaşıklarının hası östürülmegünne möhüm ähmiyete eyi olan tarihi vakalara şayat bolduk. Bu tarihi vakalara katnaşıp sebit ähmiyetli iri möçberli taslamalan ulanma berilme bilen sizi tüy sürökten kutlayaz. Size berk can sağlık, uluk ömür, halkara giňişligini alyp barýan oňaýyn daşar siýasatyňyz mundan meýlägem elmadama rowaşlyklara beslenmegini tüy sürökten arzu edýäs. Yaşasın Türkmen Oğan halklarının dostluğunluğu. Ministrler kabinetinin geňişliginiň göçme mejlisi soňra vice-premier Öwedowň hatabaty bilen dowam etdi. Öwedow Türkmen deňiz derýa ýollary agentliginiň derýa ýollary öňümçük birleşiginiň guramaçylyk hukuk görnüşini üýtgedip, paýdaly jemgyýetini öwürmäge ygtyýar almak baradaky mesele boýunça hatabat berdi. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025 ýyllarda durmuş ykdysadydan ösürmek maksatnamasynyň çäklerini, puwdakda döwlet eýçiliginiň disgalary huzurlaşdyrmak işi dowam edýär. Şunun bilen baglanykda vice-premier Türkmen deňiz derýa ýollary agentliginiň garamagyndaky derýa ýollary öňümçük birleşiginiň işiniň netijeligini hasy ýokalandyrmak maksady bilen teljerme işleriniň geçirilendigini netijede bir birleşigiň guramaçylyk hukuk görnüşini üýtgedip, paýdaly jemgyýetini öwürmek boýunça teklipleriň taýýarlanyny aýtdy. Türkmen derýa ýollary paýdaly jemgyýetini esaslandyryjylar hökümine paýly gatnaşmakda Türkmen deňiz derýa ýollary agentligi, Türkmenbaşy halkara deňiz porty hemde deňiz sewda floty ýapyk görnüşli paýdaly jemgyýet çykyş ederler. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzda soňky ýyllarda ulug geçirgelerini ösürmek boýunça giňerimli işleriň geçirilýänini belledi. Munyň özi Türkmenistanyň iklimiň möhüm üssaşy merkezi höküminäki ähmiýetini has artdyrmaga ýardym edýär. Şeýlekem Tewitiň durmuş ykdysaty kuwatyny mundan meýlekde puwtulandyrmak, onuň ulug logistika düzümini giňeltmek üçin berүү şertleri üçin edýär. Şunun bilen baglykda hormat prezidentimiz ýurdumyzyň puwdaklyň düzümini döwre waplaşdyrmagyň, iň täze tehnologiýalary ornaşdyrmagyň zerurdygyna üns çekdi. Milli liderimiz uluglaryň ähli görnüşlerini ýolagçylary gatnatmak we ýük taşamak ulgamyna hyzmatlaryň hiliniň ýokarlandyrylmagyna gözegçiligi güýçlendirmegiň wajypdygyny belledi. Ulug toplumny ösürmek meseleleri mundan meýlekde döwlet siýasatynyň ileri sürýän ugurlarynyň hataryna bolar diýip hormaty prezidentimiz aýtdy. Döwlet başçylarymyz ulug puwdaryň düzümleriniň hususlaşdyrylmagy bilen baglanyşly mesele barada durup geçip, döwlet emläginiň hususlaşdyrylmagynyň ykdysady netijesiniň ýurdumyzda amala aşyrylýan özgertmeleriň mundan meýlekde ilerledilmegine ýardym etmelidigini belledi. Hormat prezidentimiz bir ugurda gaýry bolmasy wezipeleriň takyk ýerine getirilmeginiň wajypdygyny belläp, vice-premieri gödüň ötülen meýilnamalary durmuşa geçirmek üçin ähli tagallarlary etmegi tapşyrdy. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornasary Glejew Lewap welaýatyna sewda we öňümçük disgalarynyň durkuny täzelemek boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Şunun bilen baglykda vice-premier sewda we daşary ykdysady aragatnaşyklary ministrliginiň Lewap welaýaty alçylar jemgyýetleri birleşigi tarapyndan Tewitiň etraplarynyň çägine Döwrewap dukanlaryň 10synyň gurulşygynyň meýilleşdirilendigini habar berdi. Hyzgysana 2021-nji ýylda Türkmenawa şäherindäki merkezi bazaryň durkuny täzelemek, şeýlekem Çärjew, Dänew, Saýat we Farab etraplarynyň merkezlerine ýerleşýän iri dukanlaryň durkuny täzelemek meýilleşdirilýär. Şeýlekem Türkmenawa şäheriniň Senagat sowlugyna ýerleşýän öňümçük binalarynyň durkuny täzelemek hemde Döwrewap enjamlaryny enjamlaşdyrmak esasyna täze öňümçükler döretmek gödüňde tutulýar. Bu disgalaryň ulanmagy berilmegi bilen täze iş orunlary dörediler. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, sewda ulgamynyň ykdysadyň etady puwdaklarynyň hataryna girýänini belledi. Ol bazar gatnaşyklaryna geçmek şertlerini milli ykdysadyýetimiziň ösüşini görkezýär. Şunun bilen baglykda harit bolan şonuň meçhurlygyny artdyrmak we içerki bazary zerur bolan önümler bilen dol üçin etmek hemde eksport ugurly haritlaryň önürüşini artdyrmak möhüm wezipeler hökümine kefiyetlendi.
milli liderimiz öýünümleriň hiliniň we görnüşleriniň ýokarlandyrylmagyny üpçün etmegin, ýurdumyzyň ähli günjeklerine hyzmatlar ulgamyny mundan meýlekde öýtürmegin wajypdygyny aýdyp, vice-premiere anyk görkezmeler berdi. Hormatly prezidentimiz ilatyň awadançylygyny we ýaşaş durmuş derejesini ýygyderli ýokarlandyrmagyň wajypdygyna aýratyn ünsjekdi. Şunun bilen baglanykda döwlet başçylarymyz vice-premiere Lewap vilayatyna söwda we öýünümçik deskalarynyň durkuny täzirlemek boýunça gödüň nutlan çäreleri üstünlikli amala aşyrmagy hem de olaryň ýerine getirilişine berk gödөгçilik etmegi tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Gelin Ýadow Günnogoryň beýik akıllary we şahyry Magtymul Pragynyň doglan gününiň 300 ýyllygyny dawraly bayram etmäge taýýarlyk görmek boýunça geçirilen işler barada hatabat berdi. Bellinşýaly 2024-nji ýylda geçiriljek Türkmen edebiýatynyň nusgaw şahyrynyň 300 ýyllyk şany teneti münasibetli bir näçe şäherleri amala aşyrmak meýilleşdirilýär. Hudusanna bütün adamdadyň altyn genji hazynasyna giren Magtymul Pragynyň baý edebi mirasyny çuňur öwrenmek we dünýäde giňden wagt etmek maksady bilen 18-nji asyryň meşhur akyllar şahyrynyň ömrüne gödürejigine başlanýan ýürüti internet portalyny öwretmek maksady edilýär. Şeýlekem häzirki zamanyň sanly tehnologiýalarynyň üstü bilen şahyry degişli ähli maglumatlary özüne jemleýän ilkinji gedek Magtymul Pragy ensiklopediýasyny öwretmek, sanly we neşe görnüşindäki Magtymul Pragy diwanyny taýýarlamak, Türkmen şahyrynyň şagyrlaryny dünýäniň dürli dillerine terjime etmek, hem de olaryň tanıştyrış tawarlaryny, kitap tergilerini, dürüjük duşuklaryny geçirmek, almy barlyk işlerini taýýarlamak meýilleşdirildi. Halkara guramalar bilen hyzmatdaşykda akyllar şahyryň edebi mirasyny dünýä derejesinde öwrenmegi hem de wagt etmegi ýola goýmak maksady edilýär. Şu maksatlar bilen 2024-nji ýylda Aşgabat şäherine halkara ilim maslahatyny geçirmek meýilleşdirilýär. Vice-premier akyllar şahyrymyz Magtymul Pragynyň doglan gününiň ýakynlaşyp gelýän 300 ýyllygyny halkara derejesinde giňden bayram etmek hakyndaky degişli kararyň taslamasynyň taýýarlanşy barada meseleni döwlet başçylarymyzyň garamagyna götürildi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, ata-babalarymyz tarapyndan müňilliklaryň dowamyna toplanan medeni mirasymyzy düýpli öwrenmek boýunça geçirilýän işleriň ýüreýän wajypdygyny bellädi. Bütün dünýä ady dolan Günnogoryň akyllar şahyry Türkmen nusgaw edebiýatyna möhüm orny elýän Magtymullyň dörejiligi şol medeni mirasyň merjenidir. Hormatly prezidentimiz bu baradaky gurrunu dowam edip, häzirki döwürde köpetdagyň etegindäki ajaýyp günjökdäki belent geçleriň birine garaşdyrylmydan şanly 30 ýyllygynyň hormatyna açyljak Magtymul Pragynyň monument heykeline işleriň dowam edýänini aýtdy we munyň özi Türkmen halkynyň akyllar şahyryna bolan hormatynyň aýdyň nişanyna öwülmelidigini belledi. Häzir asyrlar geçdi öz watanyny söýmäge, agzybirligi we doganlygy çagyrýan halkymyzyň beýik oglunyň eserleri öz wajyplygyny ýitirmän ýüreklerde münasip orun alýar. Mehriban toprağımızın haqiqi vatançısına, Türkmenlerin en çemen esillerinin fikirlerini ve umid arzularını aydın beyan edici şahirimizi hormatlap, biz onun 300 yıllık şanlı tenesi münasibetli şäherleri en ýokary derejede guramalydyr we giň halkara jemgyýetçiligini onun ajaýyp derejeligi bilen mundan meýlekde tanıştyrmalydyr diýip döwlet başçylaryna aýtdy. Şunun bilen baglykda hormatly prezidentimiz we vice-premieri guramaçlyk toporuny döretmek bilen baglanşykly degişli tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Urad Gelliýew ýurdumyzyň wilayatlaryna ýaly ikiş mögümine görülen taýýarlyk işleri, şeýlekem buğday eklen meýdanlarynda agrotehnikanyň kadrlaryny laýyklykda ýygyk etmek işleriniň alınıp barlyşy barada hatabat berdi. Bellenşýäli häzirki wagtda ýerleri we owagçylyk tehnikalarını gowy çekişine taýýarlamak işleri dowam edýär. Şol wagtyň özünde wilayatlarda owagçylyk tehnikalar we enjamlar awatlanýar. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, owagçylygyny mundan meýlekde sağlaşyky ösürmek hem-de bir pugdokda amala aşyrylýan özgörtmeler maksatnamalaryny üstünlikli ýerine ýetirmek babatda vice-premiere anyk tapşyryklar berdi. Döwlet başçylarymyz buğdaýyň, paxtanyň, beýleki owagçylyk öýünleriniň geljekki bol hasylynyň esasy bolup durýan işleriň öz wagtyna geçirilmeginiň wajypdygyny belläp, bu işleriň alymy taýdan esaslandyrylan agrotehnikanyň kadrlaryna dol alaýyk gelmegini üpçün etmegi tapşyrdy. Şeýlekem milli liderimiz mallarçylyk puwdagyny mundan meýlekde ösürmek, ýurdumyzda öňdirilýän owagçylyk öýünleriniň müsçürini artdyrmak we görnüşlerini giňeltmek babatda vice-premiere degişli görkezmeler berdi. Meclisde soňra Lewap vilayatynyň häkimi Aman Gelliýew wilayatyň durmuşyk ykdysat taýdan ösürilmegi ornuny ýygyderli alada edýänligi hem-de Lewap wilayatyna alınıp bolýan işleriň netijelik häsiýetde eý bolmagyna golluk berýänligi üçin hormatly prezidentimize hoşarlyk bildirdi. Şeýlekem häkim ýöňde durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine getirilmegi ornuny derw tagallalaryň ediljekdigini anandyrdy. Döwlet başçylarymyz wilayatyň ähli düzümleriniň sazlaşykly işiniň üpçün edilmegi, ilatyň durmuş derejesiniň gowlandyrylmagy bilen baglanşykly meseleleriň wajypdygyny belläp, bu babatda häkime anyk görkezmeler berdi.
milli liderimize mukaddes garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllyk bayram münasibetli ulanmagy berilmegi meýilleşdirilen diskalardaky işleriň ýokary hil derejesiniň üpçünedilmeginiň, olaryň belirlenýän möhletine ulanmagy berilmeginiň mühim talap bolup durýanyna ünsjekdi. Ministrler kabinetiniň giňişligine göçme meclisinde başga da bir näçe mühim meseleler garaldy. Olar boýunça degişli söýgütler kabul edip, hormatly prezidentimiz meclis jemledi. Hormatly minister kabinetiniň agzalary biz şunuň bilen minister kabinetiniň göçme meclisini geçirip oturýar. Men fursatdan peýdalanyp ýendirgedek doğunluk Türkmen owan nişany bolan bir bayram wakalar bilen gutlaýar. Hem de ähliňe berk jan sağlygy we alyp baran işlerinde bundan beýlekden bol üstünlikleri arzu edýär. Sağ olun. Bugünkü şanly waka Türkmenistan we Owganistanyň arasynda uly aratnaşyk üzümi, energetika urgan mabatda hyzmatdaş gatnaşyklarynyň ösün halkara derejesine ýakynyny alamatlandyrdy. Taryhy waka münasibetli degişli puduklyň işgärleriň gatnaşmagyna dabarlar geçirildi. Dabarlarda bu düzümlüň has tapawtynyň işgärlerini hormatly prezidentiň adynan sowgatlar oşurly. Olar dördürýän mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp, öňüňde durýan wezipeleň üstünlikli ýerine ýetirmek ugruna mundan beýlekde öňürjülikli zähmet çekjekliklerini anandyrdylar. Bu düzümlüň halkara hyzmatdaşlygy ýyly ösürlýär. Akina Antkoy aralygyna demir ýol şahatynyň çekilmegi, şeýle goňşy ýurtlaryň optika süýümli aratnaşygyň ýoly goýulmagy, şeýle kirki şywyrgan elektrik geçirji urgamyň çekilmegi Türkmenistan tarapyndan Owganistanyň ykdysady dönüşmegine berilýän gollawyň nowatdaky suwutnamasy boldy. Ne bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resmi namalar bilen tanış edýäs. Türkmenistanyň Newtga senatyny ösürmegiň 2030-njy ýyla çenli döwürçüne maksatnamasyna laýykly edaralary, kärhanlary, jemgyçilik birleşiklerini, hususy telekançylar hem ilaty newtörümler bilen büyük dönüşü üpçünetmek. Şeýle-de bu önümleri has rejeli peýdalanmak boýunça öňde bolan wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karar bolçakdy. Resmi namalarykda Türkmenistanyň içerki sarpejler üçin 2021-nji ýylda neft önümleriniň möçörleri, şol sanda avto benzin, dizel ýanyjy, hem avto kerosin boýunça möçör tasdiqlandy. Berqarar döwretmeden bagtyarlyk döwründe ýurdun neşriyat çapxana ulgamynyň şeýle-de gadiýetliň redaksiýalarynyň işini kämilleşdirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karar bolçakdy. Resmi namalarykda degişli gadiýetliň baş redaktorlarynyň orunbasary wezipesi olaň belinen iş kartanyny üýtgetmeden ýapyldy. Türkmen döwret neşriyat gullugyny, Mali we Ykdysadyýat ministrligi, Zähmet we ilaty durmuş taýdany goramak ministrligi hemde Adalet ministrligi bilen birlikde karardan gelip çykýan üýtgetmeler hem goşmaşylary Türkmenistanyň kanunçylygyny girizmek baradaky teklipleri bir ay möhletde taýýarlamak hem ministrler kabinetine bermek tapşyryldy. Bütün Dünya Bankynyň wekilleri bilen Türkmenistanyň Mali we Ykdysadyýat ministrliginiň edara binasynda 2021-nji ýylyň 12-nji 14-nji ýanwaryny güni wiza aratnaşy arkaly ýokary derejeli gepleşikler geçirildi. Bu gepleşikler Türkmenistanyň Mali we Ykdysadyýat ministrliginiň hem Sağlyk we Derman Senaty ministrliginiň ýol başlary, şeýle-de wekilleri hem daşary işler ministrliginiň wekilleri gatnaşdylar. Gepleşikliň dowamyny iki tarapyň arasyna degişli taslamany durmuşa geçirmek bilen bagly bir neçe resmi namalaryň taslamalaryna seredildi we pikir alşyldy. Gepleşikliň 3-nji gününe aral maslahatlaşylan meseleler boýunça taýýarlanan teswirnama gatnaşyjylaryň dikkatyna ýetirildi we mazmuny bilen tanışdyryldy. İki tarapyň arasyndaky bu gepleşiklarda aral maslahatlaşylan meseleler boýunça degişli işlen geçiriljekdigi, şeýle hem Türkmen tarapyndan bank bilen ýakyn hyzmatdaşlygy dowam etmegi, bu taslama boýunça gardarmak meselesiniň oňoýly çözülmegi üçin ähli tagallaryň ediljekdigini atarly. Soňra Türkmenistanyň halkara täzeleniş we ösüş bankynyň arasyndaky bu gepleşikde ilalaşylan teswirnama gol çekildi.
Hormatly prezident bilen ýurdumdan alym bilim ulgamyny amala aşyrýan düýpli özgörtleri özüniň oňy netijelerini berýär. Gahrman arkadamydan döredýän mümkinçiliklerinden peýdalanyp ýokary okuw mekdeplerinde häzirki zaman tehnologiýalaryny başgarýan alymly, bilimli, ýokary derejeli hünärmenler taýýarlanýar. Murat Garif adına Türkmenistanyň Döwlet Lokmaçylyk Uniwersitetinde hormatly prezidentimiň Türkmenistana sany bilim, telelokmaçylyk ulgamlaryny kämilleşdirmek barada beren tawşylyklaryny amala aşyrmak, häzirki zaman üsen tehnologiýalary lokmaçylyk bilimine ornaşdyrmak, talipleri okutmagyň hilini ýokarlandyrmak, okutmagyň täze innovasiýon görnüşlerini girdirmek işleri giňgerinde anyp barlýar. Türkmenistanyň Bilim Ministrligi tarapyndan ýürütýän bilim portalynyň döredilmegi, bilim edaralarynyň arasynda özara bilim torunyň döredilmegi, ýurdumyň innovasiýon ösüşine laýyklykda bilim bermeň ähli basgançyklaryny ýokary hili elektron bilim maglumatlary bilen üpçün etmäge, sany serişdeleri giňden peýdalanmaga, bilim edaralaryna berilýän okuw sapaklarynyň mazmunyny baýlaşdyrmaga, hilini ýokarlandyrmaga we okutmagyň usuliýetini döwrewaplaşdyrmaga gönükdirlenir. Lokmaçylyk Uniwersitetiniň sany bilim portalyna döredilen professor muallimleriň elektron şahsy otoglaryna talipler üçin okuw işine değişli bolan ähli maglumatlar, ýagny okuw usuly gollanmalar, video we audio beýanlar, animasiýalar, görkezme esbaplar talipleriň bilimlerini barlamak üçin test barlyklary girdirildi. Ondan başga da ilmi amaly maslahatlar, medeni köpçülikden şäherleri talipleriň gazanan üstünlikleri we beýleki täzeliklerim ýerigdäli girdilýär. Sany bilim portalyna uniwersitetiň elektron kitaphanasy hem girdildi. Talipleriň portalyna ýerleşdirilen maglumatlary kitaphanadan we umumy ýaşaýyş jaýlaryndan itlenlik wagt öz başda peýdalanmagy mümkinçilikleri bar. Uniwersitetde professor muallimleriň hünär derejesini kämilleşdirmek boýunça internet arkaly online okuwlar geçirmek mümkinçiligi hem ýoly goýuldy. Bu bolsa talipleriň dünýä derejesinde bilim almaklary kämil hem ukyply hünärmenler bolup ýetişmekleri üçin möhüm şertlaryň biri bolup durýar. Ýurdumyň mekdep okuwçylary online boýunça geçirilen halkara olimpiadasyna üstünlikli çykyş etdiler. Ders wäsleşikleri türkmen ýaşlarynyň alymy gözlegleri bolan ahlakynyň ýokardygyny tasdiklaýar. Matematika, fizika we informatika dersleri boýunça 17-nji halkara online olimpiadasy ýurdumyň ýaşlarynyň degişli derslerde başarnyklaryny görkezmäge öz bolşly mümkinçiligi ugruldy. Qazaqstanyň Ilim we Bilim Ministrligi tarapyndan guralan bätleşik şaýyň 7-si 12 saralygyny geçirildi. Aşgabat şäheriniň Ahal vilayetiniň mektep okuwçylaryna, Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika institutyna, Halkara insanperwer ilimler we ösüş uniwersitetine bätleşikde çykyş etmäge mümkinçilik döredildi. Balkan vilayetiniň okuwçylary üçin bu bätleşige gatnaşmaga vilayet kitaphanasyna ähli şertler döredildi. Daşugdaky Obukyjylyk institutynyňky ýokary öpçünçilik vilayetiň okuwçylaryna halkara ders bätleşigine şogly çykyş etmäge mümkinçilik berdi. Seýitnazar Seýdadynak Türkmen Döwlet Muallimçilik Institutynyňky şertler Lewap vilayetiniň okuwçylaryna online bätleşikde okuýplaryny görkezmäge ýardam etdi. Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutynyňky mümkinçilikler Mar vilayetiniň okuwçylaryny halkara ders bätleşigine üstünlikli çykyş etmäge ruhlandyrdy. Geçirilen online bätleşik okuwçylaryň bilim derejeleriniň netijeleriniň ýokarlanmagyna ýardam etdi. Ol arkada prezidentimiň bilimi üstürmek barada öňde goýan wezipeleriniň üstünlikli çözülmegi bilen aýrylmaz baglanşyklary, ýaşlaryň ders bätleşigi, sanly bilim ulgamynyň ýokary netijeleri beklenýändigini görkezýär. Bu ýagdaý berkar döwletimiň bagtyýarlyk döwrüne bilim pudugyna arkada prezidentimiň tarapyndan kesitlenen döwrewap işleň üstünlikli durmuşa geçirilýändigine suwtnamadyr. Şunu bilim işgärleriniň milli liderimiň bilim özgörtmelerini amala aşyrmakda dünýä tejribesiniň ýokary gadanalaryny peýdalanýanlyklary ören ähmiýetlidir. Munyň özi ýurdumyň bilim ulgamynyň halkary ölümlerine laýyklykda ösýändigini görkezýär. Özleriniň köpürli zihinlerini okuýplaryny ýüze çykarmak bilen baglanykda Türkmenistanly okuwçylar halkary online olimpiadasyna jem 8 medal, şol sany 1 kömüş, 7 sany birinji medala nasip boldular. Hormatly alymlar, indi bolsa ýurdumyň vilayatyna we paýtagtyň Aşgabatda 14-nji ýanwarda saat 20-den 15-nji ýanwarda saat 20-çe boljak howa barada. Türkmenistanyň howa maglumat holunyň berýän habar bilen tanışýaryň. Balkan vilayatyna üýtgäplen bolduq wagtyp ömürli bolmak mümkin. Gün ortagyny orlan 7 sekundda 94 metr etýän şemal öter.
Hova gecesine 4-9 gradus, gündüzüne 18-23 gradus. Kenariyaki taraplarına 8-13 gradus maylı bolor. Ahal ulaytynda ütkap ýağmurly hawa bolup ömürli bolmak mümkin. Gün ortadan nordan tele sekundda 9-4 metr ýetýän şemal öter. Hawa gecesine 1-6 gradus, gündüzüne 15-20 gradus mayly bolor. Mary welaýatyna ütkap ýağmurly hawa bolup gün ortadan nordan tele sekundda 8-13 metr, käýerlerine 16 metr ýetýän şemal öter. Hawa gecesine 1-6 gradus, gündüzüne 16-21 gradus mayly bolor. Lewap welaýatyna ütkap ýağmurly hawa bolup gün ortadan nordan tele sekundda 9-4 metr ýetýän şemal öter. Hawa gecesine 0-5 gradus üçeni, gündüzüne 12-17 gradus mayly bolor. Daşoğuz welaýatyna ütkap ýağmurly hawa bolup gün ortadan nordan tele sekundda 9-4 metr ýetýän şemal öter. Hawa gecesine 3 gradus sowukdan 2 gradus üçeni mayl, gündüzüne 6-11 gradus mayly bolor. Paýtagtyň Aşgabatda ütkap ýağmurly hawa bolup gün ortadan nordan tele sekundda 9-12 metr ýetýän şemal öter. Hawa gecesine 2-4 gradus, gündüzüne 14-16 gradus mayly bolor. Ýurdumyz boýunça ýanwar aýynyň 15-ine magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmany aşylýar. Edi watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzmünde tozan bölejikleriniň meçhörüniň hadydan 11 oturum artmak bilen baglanyşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle hem gyş basynda howanyň derejesiniň üýtgeýändigini nazara alyp, pasaly urak inmegi maslahat berýär. Mehriban ýylaşlar, bu düzgünleri berk berjaý etseňiz, ýylyň islenlik basynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunundan watan habarlary peşemde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ata watan Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär wesenýär. Ähli ösüşüň özünde bolsa halkyň bäxti bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sağ olun, izleýärler.